Assalamu alaykum hormatly ýeşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 5-nji ýanwary we hepdeniň duşany boly. Hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýanyň platformasynyň kanalaryna. Hormatly ýeşler, ine şu gün biz ýürüteseden bilen köp wagtdan bäri soraglygymyza, ýygnalan soraglygymyza jogap berjek. Ine TikTok'da we YouTube'da bizim soraglygymyz ýygnaldy. Ine adminler ýygnap berdi, men şo soragly jogap berjek. Birinci soru yine men size cevap vereyim. Yine Seyitullah geldi. Seyitullah hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Wa aleyküm salam. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Yine ben şu soru okuyayım da birinci soru. Bir minut. Bir minut. Size görünür edeyim. Yine birinci soru şuraya soru emeli geldi. Şunu men size okap bereyim. Paça diyen adam sen ýa-da men bolup bilemzok. Hudaý tarapyndan bolýa, hemmesiniň hem maňlaýyna ýazylýa. Şol kär ruhuny unutma. Bir ötün benden ruhlary şat yatan ýeri ýakty bolsun. Şol bizi bir taraf etdi. Yine bu yani Saparmat Niyazova bağışlap aýdylan sözler. Yine şu arada ne pikir edýäňiz? Seyitullah. Yine bizim bir vatandaşymyz ýerýärde. Şurýaly Türkmenistanyň prezidentini eýen paça diýip adyn dakýarda. Şurýaly paçalar ýagny Hudaý tarapyndan berilýär. Biz boyun eğmeli sen men bol bilemzok ýeki tak adam bol bilýär, onam Allah saýýar. Ne sen şoňa näme berýär? Men sana soru bermäkem bir adam anyklyjak bolýanlar Türkmenistanda paçalyk ýok. Türkmenistanyň prezidenti paçalyk. Türkmenistanda konstitusiýa bar, konstitusiýanyň esasyna ol saýlanan adam, ýagny Allah tarapyndan däl, halkyň tarapyndan saýlanan adam. Elbetde Allah'ın eli var o yerde yöne bizim konstitusiýada ýazylşy, bizim setlerimize saýlanan adam. O prezident, ýagny wagtlaýynça bize hyzmat etmek üçin saýlanan adam. Ine mysal üçin men häzir jogap bermekem Seyituldan soraýyn. Seyitul sen näme pikir edýän? Ine şu ýaly prezidentde bu paça Allah tarapyndan saýlanan adam bizim hakkımız yok. Onu yani söz diýmene ýa-da onu tanqidlamana ýa-da onu yani maslahat vermene ine şul pikir eten näme edýän we jogap bersen galşýar. Murad ağa sag bolun köp sözleriňiz üçin. Ýaňy gaty dogry belläp geçdiňiz. Türkmenistanda paçalyk ýok. Prezidentlik bar. Onam halk tarapyndan saýlanýar diýip. Şu pikirinize men goşulýan. Paçalyk ýagny Allah tarapyndan berilen adamlar peýgamberler. Indi peýgamberlere men Allah tarapyndan berilen adamlaryň Allahyň elçisi diýip aýdyljak. Ýöne paçalar hiç hil Allah tarapyndan berilen adamlar däl. Paçalyk bolsa haçanan bolsa bir wagt olar kriminal banditlik nemelerine meşgul olup ogurlyk edip pul jemlep şular ýurdu bas bolan adamlary paçalyk diýip aýtsaň bolýar. Yani diktatura, gysgaçasy diktatura. Diktatura ne halk tarapyndan däldi, özleri tarapyndan bellenen adamlara diktatura. Paçalyk diýip men bunu kabul ediljekkä. Men pikirim Türkmenistanda hiç bir taraplyk alınandan soň paçalyk diýip neme bolmady. Yani konstitusiýa hiç hilnemi bolmady. Prezidentlik bar, prezidentlik. Halk tarapyndan saýlanmadyk adamlara diktatura diýilýär. Bu diktatura da özüniň isleýişi boýunça ýurdu dolan özleriniň isleýişi, özleriniň wygazy bolan wygadasyna göre ýurdu dolandyrýarlar. Ine neme ýany kimşo Atamradow ýaly adamlar halk ýaşulysy diýip çykyp kömek pullary, beýleki pensiýalary
her yıl 10% östürilýärdi. Indi bu ýyl 10% östürmesini besetmeli diýip çıkıp maslahat berýär. Onuň näme esaslanýar? O esaslanýan zady halkyň hal ýagdaýy durmuşy gowlanandygyny esaslanýar. Şurada men yeni bir zat belli geçesim geler. Halkyň ýagny abişni pensioner adamlaryň $25-30 pens aýlany wagty. Bu ýanky Ýazmyrat Atamyrat diýilen adam Çykýada halkyň hal ýagdaýy gowlaşdy diýip aýtdy. $20, $25 pensiýa bilen. Indi men size şeýle bir zat aýdyn, $20, $25 pensiýa alýa garrylar. Şoň üçin de medisinska strahowkasy ýok. Derman berilenok. Beýlek iýiçe produktlaryny ýetenok. Näme ýetdi? Hiç tada ýetenok. Doktor gitdi, pul berýär doktora. Derman aljak oldy. Pul berip alýar. Ya da bir başgarak içecek olsa hemişe pul. Ne misal için başka ösen devletlerden deňişdirse. Ne için men bunu ösen devletlerden deňişdirsim gelýär? Sebebi Türkmenistan'ın baýlyklary ösen devletleriň baýlygyna deň geçer. Gaz var, neft var, elektrik var. Hiç kan bir zatlara Türkmenistan daşyrda garaşyl däl. Esasady. Ine Germaniýa ýa-da Ýewropa döwletleri daşyrda gaza garaşly, nefte garaşly, neftin satyn alýarlar, zat etýärler. Elektrik özleri zat etýärler önen, solnuşly panel zat kurup özleri döretýär. Ýöne galan zatlary daşyrda satyn alýarlar. Türkmenistan olsa nefte gazı daşyrda satyn alanyp. Şunun bilenem zat etýärler. Ine pensiýa garrylaryň pensiýalary, iş aýlyklary, beýleki günlük pullary, kömek pullary, maksimum aýdaly, maksimum näde ortaça aýdaly $100 aýlyk. Aýlyk $100. Näme ösen döwletleriň baýlygy bilen deň baýlyk aýlyk $100. Siz özüňiz pikir edilýärmi murada? $100 aýlyk alýan. Bir 30 gel 25 gün 20 gün işleýäňiz, $100 aýlyk alýaňyz. Bir minut men sözümi böleýin. Sen meni bagışly bolýyn. Biz ikinji temaga çykdyk. Häzir şu tema jogap berelim birinji. Oňdan pensiýa aýratyn tema. Ona häzir gurulmak eder. Ya pensiýa problemasy Türkmenistanyň gatul problemi. Ol bir näçe ulusam şonça da al. Häzir şol ýa-ni paça barada egerde pikirim tamamlan bolsam benim goşaýyn halkymyza bir anyk eder şonu. Men paça barada sözümü tamamladım. Tamamladın ha. Indi pensiýa aýratyn häzir sonra hukmuna terdir bolýan. Benim üstüne goşaýyn sen ýa-ni paça diýen tema aýdan bolýan. Birinjiden ine watandaşlar men pikirimi dinleseňiz Türkmenistan paçalyk diýen. Meni köpleş duşan mysal üçin ine biz Kiýewde Taras Şevçenko ýa-ni universitetiň öňüne oğlanlar ýyglananda ýa-ni rejimiň bir 3 tane oğlany geldi MKM bilen bize paçamda zat diýme, ýa-ni Gurbany Berdimuhammed o prezident paçamda zat diýme. Men şonu aýtdym. Sen onda gul bolýanda, paçaň baý bolsa sen onu şoň gulda. Ya, guldan paça ýok. Sen öz paça ilk berdiň birini, demek sen gul bolýanda. Ol atly gelende, ýagny özüniň nimet bildirip geldi. Kim Türkmenler gullyp, kim çatda ýaly diýip bakardyň geldi. Ine şonu düşünüp goýardy. Men hemmäňe ýene bir düşündirjek bolýan öz pikirimi. Bizde gulçuluk bolmaly. Konstitusiýada prezidentam deň, ýa-ni ýöneköý adamam deň, premier ministram deň, ýa-ni parlamentiň başlygam deň, haklamy deň. İstenen adam Türkmenistan građany prezident bolup bilýär, parlamentiň başlygy bolup bilýär, ýene ýa-ni plan status alyp bilýär. Ýöne, ine sen parlament statusyny aldymmy? Sen hakyň bar, o köpelýär, ýöne borçuň köpelýär. Şonuň üçin ine Türkmenistanda paçalyk ýok. Türkmen başı bolsun, kelle başı bolsun, Saparmayat Niyaz bolsun, mekirtilki bize tapawud ýok. Onu wagtlaýynça halk öz sesini bir dawy ynam edip, şoňa mümkinçilik döretdi, Türkmenistany we bizim halkymyzy östürmeli.
Bu haramzadalar bolsa başlangıç söyle şol bizim ınımızı peýdalanıp konstitusiýany öz gerekli ýagdaýyna üýtgülüp hemme adamları işe alanlar değil mi? Öz anamdar, öğüne hizmet eden adamlar alıp polis emhemeni bize karşı yani biz anam bilirler sayılan adamı bize karşı günüktür, bize karşı vuruştu. Benim aktif adamlarımızı durma, şulakları düşünen adamlara barmak basan adamları tutup öldürüp, türmeye dıkıp, korkuzup, tekel bir zat olsa basıp, karar, halkı korkudu. Çünkü o parçada paça olmakla, yine mesela için Marokan paçası. Muhammed 4, 5, 3, 2 olur. Yani yıl ve yıl, asırlar gelen adamlar. Birinci paça olanı, yönü olanı, paçalar yine Fransa'da olanı, en güçlü adam. Halkı öne akıt bilecek adam. Şu adam, şu milleti, yani şu halkı korap, saklap, stratejik yani östürüp ve beyleki yani milletlere, yurtlara göre saklap, korap, bizi öne sürüp bilecek. Bizim arkamızda durup bilecek adam sayılan yani. Haçanla paça ölünü Fransa'nın tarihine terdim, Avrupa'nın tarihine ya da bizim taraflarımızın tarihine terdim. Haçanla paça ölünü şun oğlu gıydı sayılmadı başta. Şunun yani şu topordu, şu milletin arasında en güçlü, edermen, iyiden adam, gedibilce adam sayılandı. Sebebi o motivasyon veriyor adamlar. O ruhlandırıyor adamlar. Yani şu adamlar sayılandı. On son 14-15 asır geçen son bir akıllı paça diye ünlü ol sayıları koyup olsun etmeli. Yani dini yanına getirip indi dinçiler Allah taraftan bize beriyen bunu men Allah taraftan sayılanım deyip yani dini ulun manipülasyon edip adamla ınıntırdı. Eğer de men Allah tarafından sayılanım o zaman onu men oğlumun paça değerli yani prins oluyor. Demek men ölümde şov olmalı deyip şol tevirattan geleyen, anlardan geleyen sistema çalışıp koyuyor. Yani şundan da paçalar öl yani maşalatın ağrına çalışıp başladı. Yani başta on maniyeti başladı. Häzirem Türkmenistan'na eger paça diýsek, on han tarihi, hanın asıl iyi tarafı, ata-babalar paça boldy, Niyaz mı yok? Niyaz'ın ejetini ve kakasını o odan kovdurar, bıçaktan, biliyor musun onu? Niyaz'ın vayurunda onu men gürleştim. Ayal maşkara. Bana gurrun verdi. Men prezidentin vayurunda onu men inanmadım. Hud etti. O zaman men sordum, buraya Niyaz senin kardeşin var ya, neyem bara ok yanına? Biz bar bilemde ok deydi. Neyemçi? Bizim tohumumuz şun ejetini kakasını oğudun kovdu. Sebebi Niyaz'ın ejeti başlan küntüşme ettir. Oğa maskar ettir şu tohumu. Oğudun kovurlu. Öňler oğudun kim kovuryadı? En bir juda bir tohum maskar edenleri oğudun daşına çıkaryadılar. Ondan sonra olur yani ne çağat ne gıyır ne durmuşu veriyor gıyırlarına ona ya da oğlunu yani gıyır veriyor ya da durmuşlar ya da gıyırlarını. Sonra yani oğudun çıkan o ne paça oluyor Niyaz. Oraya olsa paça diysen hançon yani tarihi paça tarihi yok. Niye de paça tarihi yok? Yönököy Sovyet yani siyasetçiler gelenine şolar hizmet edip padarkacıgan bariyerini yalapıyor adam. Halkın içine tapar tırkı değil ya. Kabinet ministeri tapar tırkı değil ya adam. Yine o ne padişah oluyor? Niyaz. Bir taraflık verdi. Bir taraflık Abdülkuliyev'in ideyesi. Abdülkuliyev'in ideyesini Barış Şıkmuradov şunu amala aşırdı. Niyaz dine ulun onu. Niyaz'ın kellesi ne de yok onu. O gördü. Men bir taraf alsam, diktatör olsam bana hiç misat bilmiyor. Ha, men halka karşı unutup bilyen, men öz kultumu berkitip bilyen. Ene ulanmıyor. Şoň üçin Türkmenistan'da şu geçerli paçalık yok. Häzir monarxiýany yani paçalı Gurbany Berdimuhammed gurýar şonu. Oğlu getirdi o Kerim'i Skameyka Zapasnoy'da o çağızık yani iskusunu aplatvarini edip Germanya'dan kiç aktıcığını nimet diyor. Şol dinastiya. Bizde keypin aydamda yok. Bir topar kezzaplar bizim döwletimiz baswaly
kerekede girmeli, biz keyfin aydamda onu. Doğru şunu. Şunun için Türkmenistan'da padişahlık yok, bizim bullor değil. Haçanla padişahlık olsa sen rahat olayan. Haçanla konstitusiya ve demokratik respublika olsa sen grajdan olayan. Biz Türkmenistan'ın grajdanları. Pasportta da yazılı. Şunun için biz Türkmenistan'ın prezidentini vaxtlayınca sayladık. Vaxtlayınca. Yine 7 yıldan sonra ne deyip olsa 2029'da gitmeli ol. Yani teyade gelmeli. Çalışıp durmalı. Hem de devletlerde şeyli. Bizim konstitusiyamız hem de devletlerin konstitusiyası yani. Fundamentalna yani demokratik respublika. Çalışma neymiş beylik devletlerde çalışınca neymiş Türkmenistan'la bir gelen ölen emete giden o. Bunu yankı kovun bolan o. Onun bildirmeyenim ayıp bolan o. Hiç ayıp bolan o. Sebebi olur bizim setlerimizi ulanıp bir de karşı uğraşıyor. Yine ben önkü düşündürdüm. Neyme tapağı dua? Yine siz bir eda araştırmaz. Halk bulup bir kurulmaştı. Türkmenistan. Uçucuydular biz. Biz uçucuydular yine biz bir adam saylayan general direktör şunu dolundurma. Şunu kontrol etmek için parlament saylayan. Parlamentten ikilem kontrol için revizyonlu komisya saylayan. Aksanlarını opuşturayan. Şunu birbirini kontrol ediyor. O zaman bunu her yılına edip bize atşot veriyorlar. Neyem ettiler, neyem alındılar, neyem ettiler, neyem işlediler deyip atşot veriyor. 34 yılda atşot eşit kurulur mu? Şuradan yok. Bizim kuramamız. Türkmenistan devleti bizimki. Kurbanlığın hiç il dahil yok. Onun bir grajdan. Ünlütler, biz uçu deytirler. Bunu general direktör yalan, prezident yalan, saylayan. Bu neyem diye? Özünü, işçileri yankı, ormansalarını, MHM, polisler saylayan ve bize karşı uğraşıyor. Kelle kadar uyanmış onu. Bize karşı MHM'ni, polisi görüştürüp o polis MHM hukuk koruyan kurumlar yadından çıkıp kime hizmet ediyor? Halka mı? Halk devlet. Ya da bir tezat prezident mi? Yani şunu bile nokta. Ben şunu bakırım ediyorum. Polis MHM, prokuratura, kaviyetler yeni bir yere tedaydiyan. Siz kafa meydanınızda Türkmenistan'a halkıma deyip aydiyanız. O prezident bir grajdan vaxtlayınca gelip işlek gidiyen. Prezidentime neme edip onu arkada deyip el çapıp vaat etmek yallaklık ol. Konstitusiya kanunu hiç değişleri yok. Düşünün şunu. Şunun için kim padişahlık deyse yüzüne tükürmüş. Keza halkın manipülasyonu kirletin buluyor. Ya da hükümette bir yaş olaydı da. Sen neyme Türkmen hükümeti sen neyme yaşının idaresi mi? Ya sen neyme doğunun idaresi mi? Yok. Devlet idaresi. Devletin içinde en ulu halk devleti emir getiren bir organ halktır. Konstitusiyanın 3. maddesine göre yekatek organ devleti kontrol edip saklap durun halk. İstenlik vakt prezident ayrılıyor. İstenlik vakt köşkününe çıkıp şöyle karar çıkarıp bar yok oluyor. İstenlik prezident. Kim ol? Vaxtlayınca bir de hizmet etmeyene tutulan adam. O şun Seyitqulu ot bilir Etimrat, birin Qurban oluyor. Kerim, yani Serdar, Meret, Maksat, Bayram tapağı yok. Yani şu düşünceler elementarlı konstitusiyada yazılan düşünceler. Konstitusiya o neyme? Bir tane halkın içindeki adamın arasında katnaşıkları kesitleyen en esası dokument, en esası kanun, konstitusiya. Onun Türkmenistan ona girmek için, yani Birleşmiş Milletler Koruması'na girmek için bir topur konvensiyalar olacaktı. Sivilizasiyadaki adamlara, halklara, devletlere koşulmak için. Şu yerde hem yani konvensiyalarda adam haklarını korumak, adam devletten ulu, adama hizmet etmeli, adamın mümkünçülükleri bolmalı, adamın hakları bolmalı deyip aydılıyor. Şunu gol çeken son, şu konvensiya dagavorlu bizim konstitusiyamızdan ileri tutuluyor, yok tutuluyor. Demek bizim konstitusiyamız diktatör oynap 15 yıl yaşamadan prezident bolup beren nokta deysen, ol umumy konvensiya ve dagavorlar dengelen o. Neye doğru ayırmalı onu?
Ýöne bu ikisam kezzaba. Serdar bilen Gurban Berdimuhammedow aňyrdyr diýen ýok. O el çarpyşyp ýere serdip hemme ýanyna aklar neme diýer. Diňe bir organ aldy. Halk. Şoň üçin bitdi. Her wagt köşke çagyrýar. Baraly şular ýerine goýaly. Prezidentiň statusuna, parlamenttam, kadyettam ýerine goýup bize hyzmat etdiler. Men TikTok'taki bizim vatandaşlarımızda bilýän, egerde soruňyz bolsa, ine häzir YouTube'da bir efire çykdyr soraw jogap. Sizem ýazgylar men okap dur. Hem ýanky TikTok'da hem YouTube'da okap dur ve sorawlary jogap berem. Yine Şemşat diýip bir ýeri geldi, ýanky Gurbanulyň aktivisti. Olar Gurbanulyň aktivistleri ýanky arkada zamanyň adamlary bular Türkmen diline noktalar. Bular söwüş bulaşaýmada bilen noktalar sebebi hiç wagt diskussiýa et görmedik. Hiç wagt nime etmek dine ýanky Gurban Berdimuhammedow bulary hem ata hem kaka hem Huda hem de. Şoň üçin ine soru ýylanýan birinji bilen Türkmen diline öwrün. Birinji bilen. İkinji bilen adamlaryň pikirleşmany öwrün. Gynasam edil arkada zamanyň adamlaryna şolat. Men jurnalistlam okuyar, vatan programma okuyar. Bular okuýar, ýöne diskussiýa girende bular ejenden bazyňdan başlaýar. Nimesi ýok. Bularň ýanky derejesi ýok, gynazak. Şoň üçin Türkmenistana ýallaklyk ýatyrylmaly. Türkmenistanyň telewizionyasy, gazet jurnallary ýallaklygy övmeli, ýallaklygy propaganda etmeli. Onu bütün dünya bir giýje uny görkezýär. Türkmenistan döwletden hemme halk bolup hemme bir adama ýallaklýar, bir adamyň döwlet diýip görkezýär. Ne şoň üçin üstümizden öňüňe. Indi neme mesele, paça mesele düşünükmi? Egerde kommentarda bir ýeri düşündirip ýatsa şu meseleni öz pikirini ýatsa men onu efirde goýup biljek görür ýani. Indi ikinci soruga geçelim. İkinci soruga geçmekden men bir näçe video görkezdim, ruhsat berdiňiz. Size gyzykly bol, lütfen serdim, hormatly izleýişler. Ine şu ýerde şo ýanky Maduro meselesine gelenimizde ine Türkmen demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy şeýle. Men size bunu aýdaýyn. Pikir etmem ýerki o Allamara Rahim fiýaly FSB-ge ulanaýmaly. Serdim. Türkmen demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy şu Venezuela'da bolup geçen dağıtlar şeyle. Trump bir kanun, halkara kanunu bolup hareket etti. Yöne, şun eden hareketi bir tane halkı azatlığa çıkardı. Biz bundan millek geçmeli, bundan millek geçmeli. Biz, men özüm Trump'a bir ulu hormat koyamam. Yöne şu eden işi, yani mümkün anlatımda başka bir maksatlar vardır. Bir tane halkı azatlığa çıkardı. Eger Türkmenistan'a şonu edilse, bizim azatlığa çıkardı. Şonun için yine demokratik opozisiýasynyň pozisiýasy, reaksiyasy, halkara kanunlar buzuldy. Şunu ona, ýanky Howpsuzlyk Keňeşinde maslahat alşyp, karar çykaryp eden bolsa, onda karar laýyk bolardy. Ýöne elbetde o argumentler var Trump'ın. 90% narkotikler Venezuela'dan gelýär. Bir topar gedek bular gürleşip, zat edip, çözgüt gözläp, sinişdirer boýun Maduro gaharyna gyýryp bular söýüp, üstünden ýanky gülüp zat edip bolun gaharyny getirdi. Bir tane uly döwletiň ýa-da ýolbaşçynyň gaharyny getirdi, olam berget etip goýardy. Onu da düşünüp bolýar, ýöne şonda da kanunlar bozuldy. Ine şeýle pozisiýa. Indi gelin seýrelim, Brooklyn'da ine Maduro'ny alyp barýarlar, ýürüýte gapysyny açyp awtobusda bütün dünýä ýoklanýar. Ine ümitlerim şu maşynda ýanky şu furgonyň içinde Maduro var.
Öyle bu. Neyse bütün dünya okuyorlar. Sigan la cuenta, muchachos, sigan la cuentita. En ese carro trajeron a Maduro. En ese carro trajeron a Maduro. Yine yeni bir videonu okuyayım size. Şu orada. Yani pensiya geçmeyecek başka bir videonu okuyayım. Şu orada bizim bir ayağı doğumlu bir yaşlı ya. Prezident üyeliğine men köptönç Gorkoy diyen TV'yi Ferdan Berduhamen bizi izarlıya kalkası öyle. Bizi izarlap, bizi analiz edip gorkyalı bulur. Hayadır Oğuzhan Koçu'nun aşağıda bunkerine girdi. Yine men emheme polislere, faaliyetleri, prokuratura işgallerini üyeliğine. Sizin arkada diyemez. Bizden bunkerde yatıyor. Kimin milli lideri? Neyem bilir okyan milli lider? Milli lider adamına ruh veriyor. Neyem ki bunkerde girdin ya? Neyem ki siz ona yaşlı yana? Yaşlı der. Ne aksakalı var, ne bir yaşlı hükmüne hareket etti. Ne yaşlı hükmünde halka seyretti. Ne yaşlı hükmünde bir namus var, bir vicdan. Şunun için, şol adama bir bağışlan bir çimoni, siz yaşlı neme dik kesit yani. Ben şunu akılım ediyorum. Hani edirmeniniz, hani mertiniz, hani siz organlar, hani anırıyınızda bir kökünüz yok mu, fundamentiniz? Utunun yok mu? Bir tane kezava yaşlılık etmiyorsunuz. Tutsak etmeli ol adamı. Türkmen halkını genosid etip var ya. Ben eserdim şu yaşlı ayal, Berduhamerova yülleniye, şunu men yürüte eşitecek oynayan, şuraya şunu çıkış ediyor, bizim halkımız çıkış ediyor da mesajını yetirecek oynayan. Bunu bir krediye, yine prezident eşte, yine bize üns verir. Prezident üns vermiyor. Ya prezident, hukuk koruyan kurumları ayya. Her da dedim, kirletme oparım. Ağzını açmadı dedim halkım. Sizden kanun bozdun deyip, konstitusiyon bozdun deyip soracak. Şu sebeple yine organlar bir düzgünçülük edip bizi biz basıyor. Bizim prezidentimiz yok. Bizim arkamızda duran konstitusiyon garanti yok. Bizim arkadağımız da yok. Bizim arkadağımız halk. Şunun için biz bir eküylerine birleşmeli, kömek etmeli, azı birleşmeli ve hareket etmeli. Yine bizim arkadağımız. Başka yoktur. Hürmetli arkadaşlarım, men bahtiyarlık etrafının Aktaş'a Qovatanın yaşayıcısı Annayla Oralgöder. 2016 yılda yararsızlık sebeple öz adıma bolan 20 sodok yerimin 12 sodağını sattım. Anna Orvanova, Anna Orvanova satıp bol dokumenti düzedip 12 sodok deyip 20 sodoğu bütübü öz adına geçirdi. Hürmetli arkadaşım, sizden kömek etmenizi xahiş ediyorum. İcemi alığı salıp ol çektiriye 12 sotok deyip 25 sotok yeri Anna Orvanova, Anna Gödül bütübü öz adına geçiripdir. Inni idine vermeyecek bolup nire ardamız bolsa gidiverim diye. Nire arda esebem elimizden geliyen zat yok deyip cevap veriyor. Hürmetli arkadaşım, sizden xahiş etyen şu işimi de seyredip vermenizi xahiş etyen. Hürmetli arkadaşım, men bahtiyarlık etrafının Aktaş'a Qovatanın yaşayıcısı Annayla Oralgöder. 2016 yılda yararsızlık sebeple öz adıma bolan 20 sodok yerimin 12 sodağını sattım. Anna Orvanova, Anna Orvanova satıp bol dokumenti düzedip 12 sodok deyip 20 sodoğu bütübü öz adına
geçirdi. Hormatly arkadaşım, sizden kömek etmenizi haýyş edýän. Ejemi arlyga salyp gol çekdirýär. 12 sotok diýip 25 sotok ýeri Anna Urbanova, Anna Gözel ötögi öz adyna geçiripdir. Inni idine vermejek bolup nire ardaňyz bolsa gidiverim diýe. Nire arda esegem elimizden gelýän zat ýok diýip jogap berýär. Hormatly arkadaşım, sizden haýyş etýän şu işimde seyredip bermeňizi haýyş etýän. Hormatly arkadaşım, Yine hormatly dostlar, dedim. Şu yüzünç diýmek näme? Şu yüzünç diýmek Türkmenistanda hak hukuk goýan sistemi işlenýär. Sebäbi şulay almaşgalar ýa-da şuňy meňdeş adamlar bir-biriniň arasynda ýa-da hökümetiň arasynda, hökümet bilen öz aralarynda çözüş bilmeýän zatlaryny baryp kadyetde, prokuraturada çözülýär. Bunu seýdýän ýok, ünsverýän ýok. O ýerde hak kimde pul bar bolsa şonuň, kimde tanış bar bolsa şonuň. Ondan düzgün bolmaly, ondan tertip bolmaly, ondan döwlet bolmaly. Şu döwletiň prezidenti bolmaly. Men şoň üçin aýdýan, döwlet ýok bizde. Bizde bir maşgala basyp aly hemme zady, hemme zat falsifikatsiýa edip falşywy bular gelip bolýar. Falşywy prezident, falşywy gahryman, falşywy arkada, falşywy millet ýa-ni milli lider, falşywy gahrymançylygy, hajylygy falşywy, arak tirýekçek ylgap ýör, aýdym. Hemme zat falşywy. Tarihimiz falşywy. Tarih bolmy. Gurbanoğlu, Serdar, hemme tarih şondan. Ýok, bizim bir näil beýik hal, näil tarihimiz bar. Hany ol adamlar? Niye aýtdy? 24-nji ýylda çeldi. Hani hemme gahrymanlar? Hani ýyl galdyk gidenler? Hani tarihimiz? 24-den başlap Türkmenistany emele getiren Gaýyp Atabaýew hani? Hani şoň ýa şekli Türkmenistanda? Hani şoň bir köçäň ady, ulu prospektiň ady şo bolmaly. Lenin prospektini Gaýyp Atabaýew prospekt etmeli. Hani nedir var? Hani beýleki ýaşurlar Türkmenistan dikelip kaldyryp hökümeti ýa-ni dikelip halka hyzmat eden adamlar. Hani? Näçe bil Gurbanulyň atasy, babasy, dogun garnaşlaryny, dwaýurny atasy bilmeli, Bani Saranyň atlary, ýa-ni köçeleriň atlary, näçe biz hakyky gahrymanlaryny bilmeli. Näçe ýok, hana da. Yine hormatly dostlar, ýazgyň kommentarda siz näme pikir edýäňiz? Şu zatlar näme baha berýäňiz? Hökmen baha berin, reaksiýa berin. Reaksiýa bermeseňiz, gysylyp oturursyňyz, içiňizde saklap oturursyňyz, stres berer, size näme reaksiýa berer saglygyňyza. Aýdym, pikiriňizi aýtmany hakyňyz bar. Ony ýagny konstitusiýa bize ruhsat berýär. Yine indiki videonam seyredeli, ondan Seyitkulyň gowy bolýan temadan geçelim. Успокоиться. Мне сейчас очень обидно за моих родителей. Отец пришел с магазина, говорит, что у него все не начисляют 10% пенсии. Пенсия была и так небольшая. 700 манат у папы, 300 манат у мамы. Что такое 300 манат? Я не понимаю вообще, до какой степени может быть конченным человеком, что-то такое вообще узаконить, чтобы пенсионеров убрали 10% от пенсии. У вас что, своих родителей нету? Почему вы так делаете, я не понимаю. Я работаю одна, я единственная кормилец в семье, у меня маленький ребенок за спиной. И родители, можно сказать, как взрослые дети. Отец очень часто болеет, у него 2 шунтирования, инфаркт, инсульт перенес. Недавно тоже вот его прокапали, выписывают такое лечение, я не знаю, не спрашиваю, откуда это. Я как ишак работаю, этого никто не видит, это никто не замечает. Всем похуй, главное, выписал, блядь, на 5000 манат, и иди где хочешь, ищи деньги, поднимите хотя бы пенсию на карманные расходы пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат, чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег, пожалуйста, поднимите до 1000 манат. Я не могу успокоиться, мне сейчас очень обидно за моих родителей. Yine şu kahramanlığı edecek şunu, Seyitkuly sebebi. Amen gökülmedim öyle. Başta teyadan okuyayım. Отец пришел с магазина, говорит, что у него все не начисляют 10% пенсии.
Пенсия была и так небольшая. 700 манат. И папа 300 манат. Мама, что такое 300 манат? Я не понимаю вообще, до какой степени может быть конченным человеком, чтобы такое вообще узаконить, чтобы пенсионеров убрали 10% от пенсий. У вас что, своих родителей нету? Почему вы так делаете? Я не понимаю. Я работаю одна, я единственная кормилец в семье, у меня маленький ребенок за спиной, и родители, можно сказать, как взрослые дети. Отец очень часто болеет, у него 2 шунтирования, инфаркт, инсульт перенес. Недавно тоже вот его прокапали, выписывают такое лечение, я не знаю, не спрашивают, откуда это, я как ишак работаю, этого никто не видит, это никто не замечает. Всем похуй, главное, выписал, блядь, на 5000 манат, и иди где хочешь, ищи деньги, поднимите хотя бы пенсию на карманный расход пенсионеров, пожалуйста, до 1000 манат, чтобы они хотя бы почувствовали, что у них в кармашке есть немножко денег. Пожалуйста, поднимите до 1000 манат. Я не могу успокоиться. Мне Yine benim kıysaca Türkmençe tercüme edeyim. Formatı izleşler, yani TikTok'ta da seyirciler. Bir yerde YouTube'da efir edip duruz, ondan gelip TikTok'ta size cevap verin sorumada. Şu ayar maşallah şeyde diye. Men en atam 300 manat pensiyon. 3 manat bolunda $20 oluyor. Şu $20 yani yaşap bolunok bir da ediptirler yani doktorun bir da çıktıcı var ekan 5 manat. Biz 300 manat bilen 5 manat näle tölerdi? Bir kaldırın pensiyon hatya bir 1000 yani hiç olmasa 1000 manat edeyin diye 1000 manatdan $50 köp satdı. Bu gülkünç. Bu şunu var eşitmek maskarçılık. Yine Serdar Berdimuhammed şunu eşitti, yeri öğüdü kalıp yeri gömülüp öğüdü üstünü yani yerin aşağını ölen. Ya da Türkmen halkı ya da piyler alıp gidip guluğundan tutup yer kalıp yani çağın içinde yerin aşağını gömmeli şu kaydıp Serdar Berdimuhammed fiyatı eşitilmedi yani. O 300 manada yaşap bolyamı. Huday hakladın. Şular bir zat bolaysa sen yaşın bir ne çavaran son yani keselli yani derman almalı bolyan, un almalı bolyan, açık kurak iğmeli bolyan diye vitaminler bolmadı yaşap bolno. Görgürler näle unlarını görýär. Şurun yaşları sen tutmalı Serdar Berdimuhammed. Kakana hatam etçeke. O ö tohumunun milli lideri. Ola bir haramzada oturun. Sen o prezident ofitsial statusun var. Näme çip halka hizmet eden o. Gelin men bir tane nemeni koyayım size. Yani Serdar Berdimuhammed yürüse bir video etti. Şonu men size koyayım bir dinleyin şonu. Näme diye şu adam. Näme çip kömek eden o. Şu töller aydan soň näme şuraya adama yani 300 manat alyan adamlar kömek eden. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistan'ın prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistan'ın bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistan'ın prezidentinin wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Yine bir adam prezidentmiş. Kasam aýdýar. Kasam edýär. Yine ýalňyja bir gürkezip bir ýaşly aýal ýa bir ýaşy dertlerini aýdýar. Bütün pensionerler dertlerini aýdýar. 300 manada, 1000 manada ýaşap bolmagy. 1000 manada alsam, sen bir güne $1,5 Bu utanç. Men aýdy biljekkä. Fransada bolmadym diýende pasobe alýan adamlar gününe mesela aýdyn $20 bilen $50 arasy.
Günlük. Bir aylık pensiyan aylığının yani nimeti. O mümkün değil. Bir yerde Avrupa'da 600 euro pensiya alyanlar var. Yönü onun caylarını, onun köp zatlarını. Orada yürüte naharlar veriyor, yürüte yerler var gidip nimeler yani. Yönü 600 euro eğerdetin işlemen. İşler pasobe yani pensiyonu foda pul geçirmedik o zaman 600. Eğer geçirip nimetten 900. Eğer de 2 yıl pensiyada otursam o zaman 1100. Şey kalktı mı oturuyorum pulu? 1500. O 41 yıl işleyenler 2000-3000 amalyanlar var. O zaman pensiyada sen eğer de ağlarsan bir yerde sosyalini nimeler yürütü kulluklar hataplı ya. Ya şu pul şuna yeten o. Demek hükümet şunca pul vermeli. Şu oduna pul veriyor. Kompensasyon veriyor. Partiyanın tölen o. $30 tölen partiyanın. Sen eğer 600-900 dolar alsan 50 dolar, 30 dolar fatira törsen kalan değil mi? Yemek, içmek, gezmek, şun hali. Plus kömek geliyor. Demedim diyene bir köy alıyor. 7 yaş okul. Yaşap oluyor. O günlü voyaj gider ya olmuyor. Yönü altın yaşap oluyor. Çağızını, aktıcını buradan alt oluyor. Bir de o bizim pensiyonerlerimiz, gurgul, yaşlılarımız, enerimiz, atamız yaşap. Onu çok olur. Emin de bana da dedim, katıyorum. Bana da değil şu olattır. Biz işleyerek görüşmedik, hiç rahat etmedik. Pensiya vaktimiz geldi. Ölüp yatırdık. Hiç haklarımız yok. Güçlü vakti görüşmedik, haklarımıza. Öne çıkmadık, köşke varmadık. Sonra koymadık, imsim oturduk. Ay Allah vardır, indik gelin kovur. Ay mu açık vakt verelim. Bir topa dağıttırılan özümüzü ağladık. İnni pensiya çıktık. Şu görüşmeyenimiz için her kösün yer. İnni her kıyaslaydı yani. Öne çıkmasanız sizin şuna var yani. Anladın. Men özüm ne yapıp bunu akarlayan 97'den 2003'e 2005'e görüşmedim. Adımları çıkartıp adet. Yönüm yatık alttırına. Ay hemmeler diye, hemmeler nime propaganda, hemmeler buluyor. O yine Türkmen başı, yine kelle başı, yine vadat, ruhnama altına atar. Bir topar bir ağlı propaganda programı. Hemmeler nol. Adam ürküttü, ruhnama tam gitti. Altına atar, gitti. Onunla gitti. Hemmeler. O yönü altına atarda yaşadı elbette. Gıdıldan çaylan tuvaletleri, gıdıldan çaylan duşları, gıdıldan çaylan yüdükleri, özünü paça ayarlayıp, yani her kime bıyıqırıp, rahat edip, medya var, Kazakistan'a var, hükümet işgərlərini, öz iyilleşlerini, vice-premierlerini, yani tüycü alıp, emedeklep, bütün halkların onu emedeklep, yine konferansin beriye şunu maskar edip, şunun yankı avray alyanlığını görkeliyor. Onu adam tutup atmalı cevap. Türkmen hükümetini Şuraya beylik devletlerin hükümetini maskar etmeklik o demek sen vatan düşmanı, sen halkın düşmanı. Yine niyaz şunu etti. Dinlen yani Saakashvili'nin diyenler. O gülvay diye, hemmemiz güllük diye. Vice-premierler, emedekler, yani prezidentten tapırma Türkmen'den şakalat alıp sağ olsun elini yalayanlar. Bolyatin kabinetinde şey, men kabinetine aydayım. Men Türkmenistan'dan tam eştiyadım. Recep Saparov Recep. O yadınızda olsa Türkmen maşinin 200 yüzü vardı. Türk yüzü. Halkın önüne burada el çarpışıp neme diye, yani Mongol gülüp yani neme diye, ikinci yüzem kabinetine kıyırıp rahat edip, atıp rahat edip, yani pistolerini neme edip, adamları ruh taydan kaçırıp, Recep Saparov kabinede yerine emedekler, 4 emedekler varıp kuşunu oğuşap, elini oğuşap atam diyen. Şunu edenler, şunu edenler beyliklerin etmeli oluyor. Yine Türkmen hükümeti. Yine niyaz bunun yani siz paça, bizim yemeğimiz diyenimiz, Türkmen başıyımız, bizim atamız diyenimiz şu. Haramzadı, bu torun haramzadı. Entek niyaz bunun dürücülü vardı. Türkmenistan'da baranlıda biz onu anıklar. Açar sodatları. Yine şeyde şu Türkmen iyiline hiç vakit bir şans bulmayandır bir edepli, normal adam.
özüne güwün etýän, halka güwün etýän, halka hormat goýan, özüne hormat goýan bir adalatly adam duşmandyr. Aytakovdan başgasy ýa bir kada muhtaçypdyr bütün Türkmenistanyň taryhy. Bir nazar. Soňky 34 ýylda ýok şol adam. Sebebi iki adam var. Türkmen maşy we onu öldüripdiler. Başga adam ýok. Serdar Ablovka. Anlasy boş. Hiç hal edilmez. Ana, daydalar, eneler, atalar, ağlap, TikTok'ta video var niye diyorlar, bir yere kumedinler. Ana, aydan söylerinden dinlediniz. Şimdi şu yani. Yine pensiyon meselesine girdi. Hani Seyit Kulu aydanı, şu pensiyon var da, ne yapıp bunu pensiyon kaldırmak? Ne sebepli? Ya bunu 300 manat pensiyon pulu katı köp deyip hata ediyorlar. Hani şuna da var sen öz fikrini aytsan. Sağ olun Murat ağa sözleriniz için. Yankı kıyızın ayrısını seyretsek, yankı ecesi 300 manat, kakası 700 manat alyan eken yani. Biri $15, birim 25 35 dolar pens alyan eken. Kakası bir kezek infarkt geçiren, bir gezem şoň bir gezek insult diye. Indi kıyızın özüm ýek özü işlep nemetýän eken, şu maşgalasyny bakýan eken. Indi Türkmenistan ýanak baý döwletde. Ana Gurbanuly çykyp Miroy arena çykyp ine Türkmenistan 4-nji ýerde dur gaz boýunça dip gürleýär. Gürleýär. Näme indi? Pensalary birine $15 öde, birine $35 öde aýna. Şimdi seyredin. Gaz özümüzde var, neft özümüzde var, elektrike daşara bağlı değil, su var. Şimdi ne için Türkmenistan'ı nevigadni? Sebebi halk pensiyaları neçe az verse şonça da garry adamlar azalya. Onlar özünün bakıbilen ok, medisinesi muğut değil, lişni kelle ağrı yok. Şimdi şeyle halkı izolasya etdi. Azaltdı. Özü narushni azaltdı. Aslında yankı gayzatdı. 1000 manada çelli de aylıklar kaldırın diye. 1000 manada çelli aylıklar kaldırmalı. Medisinesi muğut olmalı, değer dermanı muğut olmalı. Hatça bir Türkmenistan'ın derecesindeki bir yurt neme şolar ýanak zatlar etýärde. Medisinesi muğut, dermanlar muğut. Et bolýar aşony. Ne beýlek iş haklary 2000 manat diýip neme etýärler. Käbir etdi 2000 manada ýeten ok diýe, käbir 2000 manada zordan etýärde. 2000 manadam $100. $100 ýaşap bolan ok. Ne geçen ýyl nemeni ýatyrdylar. Yani 10% milyon üstüne milyon pullar yatırdılar. Yani biz fikir ettik indi neme olmaz. Yani bazardaki bahalar kalmaz. Sizin aylıklarınız, pensiyalarınız kalya deyip bulara şu bakanı bilen bazıları neme ettiler. Satışlar kaldırıyordular. Men fikir ettim. Indi şu zat olmaz. Yani sebebi 10% pul milyon ok aylıkların pensiyaların üstüne. Şu an emettim velin yana kaldı tez yılda kaldı. Cerimeler kaldı. Bazılarda satış sevdalar kaldı. Beyle kızatlar kaldı. Yana aylıklar pensiyalar şu an kudur. Bu Aşkovadın içindeki nemetyanlar Aşkovadın yok. Yana beýleki welaýetdäki ýollary görer ýa-da. Ýaxşy Murat Atamuratyň aýdyşy biziň halkymyzyň hal ýagdaýy durmuşy gowlanlygy üçin de bizde şu diye ýa-ki 10% milyon pullar ýatyraldy diye, onu diye has bir akıl taýdymry manily ýollara sarp edildi. Yani arkadaşlar şäherä beýleki Gurbanulynyň beýleki etýän oyunlaryny diye sarp edildi. Ne
Şurayana kıynasak da bizim yol başlarımız var. Doğru. Benim şu pensiya meselesinde benim oşayınla derdim. Açanla pensiya indeksasiya etmen yadayına döwletde inflasiya oluyor. İnflasiya yani sen bir misal üçün 300 manat pensiyan olsa 300 manada sen servisi alıp bilýän ve harid alıp bilýän. Şu alacaklardan kümmedi peseliýe sebäbi onun bahasy galýar. Diýmek pensiya indeksasiya etmesen sen öňkü pullaryňa eýem az satyn alyp bilýän we sen ýa-ni azjyk mezburlyk bolýar sende. Gynanç bolýar, sen ýa-ni gedaýlaşýan, garyplaşýan. Ine şunu döwletler indeksasiýany kesgitliýär. O näle edilýär? Büdjetde inflasiýa kesgitlenýär. Misal üçin büdjetde ine temp развития diýär, bir 3%, 2% büdjetde goýulýar, şuraya ösüş bolmaly. Ýöne haritlaryň ýa-ni bahalar galmagy bilen bir topar elektr energiýa, suwya, ýene bir zat şu müdazatdan galmagy bilen, daşyny gelen haritlaryň bahasynyň galmagy bilen inflasiýa kesgitlenýär. Şu inflasiýanyň möçberi, misal üçin 2%, 5%, 10%, 20% Merkez Bank bilen korrektor edilýär. Iqtisadiýaty dogu saklar ýani. Merkez Bankyň berýän kredit prosentler şu inflasiýany ýa-ni ýokartynda bolmaly. Onuň daşyndan sosial gowşok ulgumlar, pensionerler, ol çağlaryň pasobiýany alýanlar, az aýlyk ýa-ni orta çağlykdan az alýanlar, minimal aýlykdan az alýanlar, işçilere şolary sosial gorawy etmek üçin olar indeksasiýa edilýär ýa-da boşmaça pul berilýär. Ne şol hatda büdjetde görkezilýär. Sosial problemalara ýa-ni näme? O büdjetde sosial problemalara çykdyjylar artan ol, umumy döwletiň çykdyjyly galýar, oň üstüne arkada aşağı pullar gidýär we şu günü Türkmenistanyň siýasatyndan sosial kömekler, pensiýalera kömek siýasat hökmünde kabul edilemok. Ýagny siýasatyň daşyna galýar. O sebäplen biz kösenýär. O näme amala näme netije berýär? Şu zatlar birinçiden garry adamyň arasynda garyplygyň artmagy. Bir. Şolara garyndaşlar kömek edämese başga kömek etjek ýok. Hökümet kömek edenok. Eger pensiýalar inflasiýa bilen artmasa, ýagny inflasiýa bolup haritlaryň bahasy üçin 10% et artdy. Pensiýada diýmedimden 6% artmaly. Ýa diňe et artany wa beýlik zatlarmaty. Men bir zada gen görýän Türkmenistanda ine bir zat öndürüňde elektr energiýa, suw we şu meňzeşatlaryň ulanýarda transport ýa-ni benzin ýöne Türkmenistanyň onun bahasy galany uraýan 2-3 ýa-da 10%, 20% galan o. Özümizden çykýar o zatlar kontrol edip bolýar. Minimalna goýup bolýar. Diýmek inflasiýada bir bolmaly, ýa köp zat öndürilýär Türkmenistanda. Diýmek köp zat öndürilen o, daşynyň gelýär, daşyny ak gelýän adam aňarda gymmatly, aňarda benzinin, elektr energiýanyň bahalary galýar, harydyň bahasy gymmatlyk gelýär. Onsoň ol bizim ýa-ni az sosializasyony diýär, ýa-ni sosial tarapyndan kömek edilmeýän adamlar kynçylyğa düşýär. Ine şo sebäpli sosial indeksasiýasynyň ýoklugy bu adamlar garyplaşdyrýar. Garry adamyň döwlet gorawynyň gowşoklygyny aňladýar. Ýani döwlet gorawy şo sosial gorawyny etmeýänligini aňladýar. Ve pensiya indeksasiýalarynyň adatça nähil hasaplanýandygyny düşündirip şo zatlary parlamentde gürleşip dad edip şol sosial tarapyndan goranmayan adamlar kömek edeninin şu reali ýa-ni gaýdanyň ýaşynyň öňe çykyp bir de nime gerekki halk bay bizim pulumuz yetýär diýip bütün propaganda edip ýagny onun hökümetiň bir ýa-ni ýürüte gurnan spektakli. Şu real aýdyň bar pullary arkada şäheri uraly pensiýany galdyrmaly çykdyjyny köpeltmäli. Ine şu real aýtdyryp öýlerini kanunlaşdyrýarlar. Ýagny bu bizim istemizde, ine bu halkyň istegi, ine ýaşuly pensioneryň istegi biz şonu kanagatlandyrýar diýip ýa-ni şular öýlerini argument tapýar.
Bu zatlar näme çöp bolar? Bu zatlar diňe bir ýol bolar çöp. Men pensionerlara ýylanýam. Siz biz bilen öňe çykmaly. Siz köşkün öňüne barmaly. Biz ýa-ni öňe çykalmada, biz wagt bellenmedi. Biz şöyle köşküne barmaly, siz barmaly. Şu ýerde egerde biz üýüşüp Gurban we Serdar Berdimuhamedow arýa etsek, sizin problemaňyz gysga wagtda bir ay galman çözülýär. Dastoyny pensiya alasın. Pensiyan, men öň aýtyp geçdim, minimum $250 bolar. Pensiyan möçberi. Ol manatdan, dolardan on tapagy ýok. Giýje uny kurt bolar. Manatdan çarşyp bilerdiň. Şu çarşyp bunun minimum $250. Sebäbi $250 minimal şoňa ýaşap, şoňa da ýaşap bolmak minimal şondan başlar. Şonuň üçin pensiya 1000 manada däl. Pensiya diýmedim diýenne 6-7 manada galmaly. Çünki unda şu pul bolmasa ýaşap bolar. Pensionerler ýaşanyny häzirki wagtda Türkmenistanda onun çağları, işlemeyen çağları, işlemeyen çağların maşgalasy bilen pensiya ýaşaýar. Şol ýaşulyň garryň pensiýasyna ýaşaýar. Bu bir katastrofa, sosial katastrofa diýilýär. Şonuň üçin pensiya galmaly. Bu ataly ogul öz arkadaş şäherine urýar. Arkadaş şäherine $450 milyon metçidini urýar. Näme gerek şu metçid? Bir pensiýalary. Bizde yani pensiyada bir katılsa 100 bin adam var. Pensiyoner. 2-3 etse köpet. 1000 manadır, 2000 manadır. Sonra da 450 milyon bolmuyor. 450 milyonu bir 5-6 yıl pensiyonu götürüp saklap bolýar şu pensionerleri. Yani çağla ayarlara, pasobe hükmünde, işlemeyen adamlara pasobe verip saklap bolýar 5 yıllar. Onun daşının bizde stabilizasyonla rezerv olmalı. Ne yapacak Kazakistan'da 150 milyar stabilizasyonla rezerv var Türkmenistan'da. Ne yapacak Kazakistan'da da 20 milyon bizden 5 etse halkı köp. Ne yapacak şu yerde bak? Oğlum nevit kalsat ya bizde yok. Bizde kaldı onun kadar köp. Hani 250 milyar dolar nerede? Gurbanly Serdar Berdimuhamedow nira koydunuz? Getirin şu 250 milyar. Her ýeriniz 10 milyardan ýokary. Şu halky pensiýany saklajak bolsaň, bir $100-200 pensiýa berjek bolsaň, diňmedim diýenne, ýagny ýylyna 100 milyon toplar. Bir mescit kurmasaň, näçe mescit bar Türkmenistanda? O mescit, sen arkadaň mescidine halk barmy, barmy? Ýa-da ýaly özüň şöyle ýa-ni mazara ýaly etjek bolýar. Näme gerek şuň kunny? Şu ýerde mescit. Şoň puluna gurup bolýar. Mescit bolmasa arkadaş şäherini ötürmek näme gerek? Halk ölüp duka, halk kötünüp duka. Näme gerek şu zatlar? Düşündürün, ýarym kommentarda mene düşünemek şunu. Şunu halka hizmet edýärlermi? Ya atasy oğluna, oğlu atasına hizmet edýär. Men düşünemek. Ben näme pikir edýär? Fethuly. Men düşünemek şunu. Hawa dogry aýtdym Murada, şol birgiden çykdaýjy edip mescit kurmak men pikirimçe näde dogry. Owa gurulmaly. Ýöne halkyň hem hali ýagdaýyna seretmeli. Halkyň ölüp durka sen gelip halkyň jöýsünde pullar alyp mescit kuran o zulümlük men pikirimçe zulüm etýär halka. Ne pensionerlerin durmuşy bir ayrı durmuş. İşleyen adamın durmuşy bir başka bir durmuş. Halk hemmesen Türkmenistanyň grajdanlary, hemmesen Türkmenistanyň raýatlary, näçe şolar hemmesen deň derejede ýaşap bilen. Prezidentiň ýegenleri ýa-da bir ministrleriň durmuş onlar başka bir durmuşda ýaşaýar. İslan ýerinde jaý satyn aldy, islan ýerinde villa satyn aldy, islan ýurtlarynda başka bir nemeler etdi, biznesler etdi. Näme üçin hemme Türkmenistanyň raýatlary hemmesen şolar ýan zatlar edilen. Yine başlattım öyledim. Yine Türkmenistan'ın raýatlary nema sprak alýarlar, zat etýärler ýa-da bir işlerini oňarýarlar. Şolar şo işler etjek wagty şolar pul berýärler, her bir sprak pul berýärler.
her bir peçada pul berýärler. Häkimliğe gidip hat aljak bolup oňa pul berýärler. Ey çykdyjylar ýetik. Ine men arada oglum boldy. Şoňa neme aldım? Dogluş hakyndaky şahadatnama. Banisadan hat berdiler. Şo hat edip göne häkimlige bardym. 2 mund çıkardılar, peçaldırdılar. Nene oğlun yaşı uzun olsun dedi. Oğlun yaşı uzun olsun deyip ýa-ki dogluş hakyndaky şahadatnama berip goýberdi. Moğut meni işlat beremagym. Özüm bir ýekaja bir liste 5 tane egzemplar berip goýardy. Näme üçin Türkmenistan et bolanok? Ine istendik katon orjak bolsaň, aňardan spravka getir, berden bir spravka getir. Aňara git, bärik gel, ylgylyp ýörler halky. Halkyň täk-tägim öz girdejisi ýetik, çykdyjisi ýetik. Gazanan begenen ýeten oklar. Ine şey bir durmuş gidip durka. Berden gelip mine milli lider diýip özüni atlandyrýan bir haramzada başlarsın ýöne. Şol adam gelip mescit kurýar, şol adam gelip arkada şäherine plança milyar dollar çykaryp kurýar, stadion kurýar ene. Aşgabatdaky stadion. Näme üçin gerek şol zatlar? Ine 2017-den soň kriz başlady. Bular öwrenişdirýärler, ine şu ýarş gitdir, Aziýada gelýär, Aziýada nemeler gelýär? Ýarşlar gelýär. Ne şu zada, ne dollarlar kaldırdılar birazcık. Gördüler baktılar halkta ses yok. Birazcık produktlar kıstılar. Neme daşyurutdan gelen produktlar biraz azalttılar. Yine de halkta ses yok. Ay böyle Aziýada adamlar gelýär, şoňa taýylyk görýändirler, şoňa öňüne çykarýandylar. Yine bolýaryk gözüňi men bolýan, ýok. Aziýadan geçkiden başty 10 ýyl bolup gelýär, 9 ýyl boldy. Hemme zat ondan beter. Ine halkymyz ýaşy, indiki ýyl gowalar. Ýa-da soňky ýyl gowalar, ýa-da biraz wagtdan soň gowalar, ýa-da indik geljek gowalar. Gow bolanok ýyl-ýyldan çöküp barýar. Ýyl-ýyldan aşağı gitdi. Öň Sapar Murad men özüm gowuramak bolýan şoň döwründe biz dollara kämmet açdaldyk. Dollar ýatdy, dollar insan berilen nokta esasy manatdy. Dollar wapşy insan nokta. Köp adamlar dollar näme diýen bilen noktalary. Ne Gurbanuly geldi. Gurbanulyda birazçyk dollarlary ünserilip başlandy. Aziýadan ýarşlar geçdi 2017-de, ondan soň wapşy dollar uçdy. Manatyň hiç ýyly hökm ýok. Türkmenistanda manatyň hökmünden dollaryň hökmü boly. Ine Sapar Murad Türkmenistanda hiç ýyly neme ýok. Häzir men bir kiçik material okudum, otoň şu vatandaşyma soralar şoňa jogap berdim. Şu material dinle, Adalet Radyosu. Täze ýylyň başynda pensiýalaryna maýyplyk we çagy üçin döwlet töleglerine garaşan Türkmenistanlar onun muktarynyň üýtgemenligini bilip galdylar. Ençime ýyl bäri aýlyklar, pensiýalar we beýleki sosial goldaw tölegleri her ýylyň başynda 1-nji ýanwarda 10% ýokurlandyrylýardy. Bu düzgünün yatırılmağı barada resmi habar berilmeýärkä ila darasında aladalanma we nägilelik güýçlenýär. 2026-njy ýylyň ýanwar aýynyň başyndan Türkmenistanyň pensiýerlerine we kiçi çağaly maşgalalara döwlet tarapyndan berilýän pul bank kartlaryna geçirildi. Emma onuň öňküligine galmagy köpleri gen galdyrdy diýip habarçylarymyz Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden habar berdiler. Ýanwar Yine hormatly izleşler, şu ýaly informasiýa diňe Adalet Radyosu. Bir de canlı ýalar aýdýarlar, ine TikTok açdan diňe şon. Elbette 3 ýyl manada ýaşap bolmaly. Mümkin değil. 1000 manada ýaşap bolmaly. Onu mümkin değil. Sen diýmek produktlaryny ekonomi etmeli. Sen eşiklerinde ekonomi etmeli. Sen soğuk belirmeli. Sen vitamin ýemeler. Ol adamy kösünç bolýar. Ananyň bizim pensiýerlerimiz bütün ömrüni iş hakyrdylar. Türkmenistan üçin, Türkmenistan galda paso neme töläp, ol tölenen pullary sen indeksasiýa edip häzir eline bermeli. Ine şoň üçin men her wagt aýdýam, Türkmenistan döwletine adalatlyk ýok. Sebäbi bizim ýoluşlarymyz adalatly däl. Yalançy, falsifikasiýa edýärler. Olu alýarlar halky. Diňe öýlerini işleýär. Ferdi näil maşyna sürýärler. Her hepde Gurbanuly diýen ýaly maşyn çalyşýar o.
Her eşigini 2 ünlep geyye. Gorkdy ya şunu awlaymasınlar diýip. Kim ol adam? Niyeden Türkmenin başına düştü? Şuraya kezzap. Biz näme etdik? Şuraya kezzap gelir yani. Men size aýdyn bir hiç etdim. Ne şondan kezzaplar, yallaklar öňe çykyp hemme zady buluşturdyk boldy. Inni wyjdany, namysly bolsaň öňe çykmaly. Bolmasa ülk diýen. Men size aýdyn. Ýöne gurak ülk diýen. Şoň üçin biz haçanda wagtyny aýdymyzda hemmemiz çykmaly. Pensionerler, çağlaýarlar, ýaşullar, akpyklar, hemme adam çykmaly. Bu halkyň hereketi bolmaly. Şeýdip biz alarız. Egerde ýaşullar, çağlar, eneler, atalar çyksa, polisler boşlukdy diýer. Sen olar gaşy görüşme. Egerde de ýaşar etdi, onda ganda kuşuk. Şoň üçin men siziň hemmemiz bir haýyş edýän şurýaly tarihi waka bolanma. Biz datasyny aýdymyzda hemmemiz çykmaly. Wagty geldi. Şular jogapkärçiligi çekilmeli. Şurýal halky edip kösäp 450 milyon dolara öz meçhitlerini kurup 7 milyarda goloy dine öz arkadaş şehrini kurup vilayetlara üns vermeyen, yollara üns vermeyen, adamlar pensiyada ölüp gidiyor üns vermeyen, adamların mümkünçülükleri yok yaşamanı Türkmenistan terk edip gidiyor. Biz bu zatlardan deyim mi? Ananın hiç kimlik düzeltmiyor. Dine Türkmen halkı. Biz şunun uçu deyitileri. Biz şunun yugurbaşçıları. Bir de guluğundan tutmaşlar. Yine wagty geldi. Yine men birkaç komentar okap bereyim yani TikTok'ta. Daşyurtda meçhit kurulundan seriden Türkmenistan'ın gaýat tok suw muhtaýdyň halkyň söýgüsini gazanyň diýerler. Romanya'da TikTok'ta dine jaý hatýarlar. Näme bilýäňiz mi? Ýurtdaşna çykmana pullary ýok diýerler. Ýa-da komentarda öz soruňyzy, gatary adalet ýok, dine özüni özünü düýsünler. Garaşýat ýokman çykýat nesip bolsa. Başga ýugurdyň prezidentleri prostoy geniýerler. Bizinki makyajy, aňry başy geniýär diýär. Dogrudan başga prezidentler ýönükle geniýär. Bu oda her gerek ýa-ki 18 ýaşly durmuşy şaky diýär. Her gerek täze ýa-ki kostyummalak täze eşikler gelip olam brandowy. Fikir etmeň öz pulunu alýar şu zatlar. Hökümetiň pulunu alýar. Karar çykardy. Hemme çykdy durup hökümet yapmaly, men gardaşlarymı çağırmy, ýa-ki dolanandaşlarymı. Karar çykardy bunu. Bir kanun şol. Näçe hiç tatýan, habarymyz ýok. Birine diýsen wagt paraga datmanymyz bar. Sen paraga datmanyň aşagyna ölüm malýam. Ondan da. Geraklyýa salam alaykum. Bu magan bir ýadadyk ýurtdaşymna ýöre anany ananay agam yaman ýadatdy ýurtdaşy. Mahtumul prawyň arzu eden Türkmen ýurduny bir triýekse boýup bolmaz Türkmen halky. Gattow diýär. Gattow berledi şu olan roman. Gattow pardon. Yok roman da Muhammed Ali. Inni biz ýa-ni watandaşlarymyň beren soragyna jogap berdi, şöyle men belledim ine. Власть Туркменистана по свержению Мадуро привели армию в полную боевую готовность. Как вы думаете, готова ли армия защищать? Türkmenistan'da Türkmen hükümeti öz harbi güçlerini usiliyeňe getirdi. Maduro'nun yani Trump'ın tutup alıp gidişine göre siz näme pikir edýäňiz, näme alamat diýip sorup berdiler. Yine birinci men sözi Seyitula berýän. Seyitula aýdany näme alamat şol? Harbi yani usiliyeňe getirdi hükümet. Nämeden ortdy? Trump'tan ortdym ya halktan ortdym? Sesim gelen noktayı soruyor. Başlarsın. SNG döwletleri indi birazçyk Putin'den nimet başlady. Çetleşip başlady. Sebäbi Putin'in digirleri jygyldap başlady. Ne muňa sebäp edip Siriýany alaly. Ýa-da muňa sebäp ýa-ki Venezuelany alaly. Venezuelanyň prezidentini alyp giden wagty Putin habaram bolmandyr. Indi şu wagt ılganyň peýdasy ýok da uje aldyrdyň senin agzyndaky aşy aldyrdyň.
Indi olganyň peýdasy ýok da. Ine aýdaly Türkmenistanyň prezidentine bir şey diýip alkypsy. Yeni Putin'in habaram bolmasa. Indi bular şonu nemetýär da, şondan gorkýarlar daşyna goroçlary üýşürüp, özleri bunkerde ýatyp, zat edip, şondan gorkýarlar da bizem gelip alky daýmasyn diýip. Putin uje öňki ýal däl indi. Uje Özbekistan biraz talap et başlady. Özbekistanyň grajdanlygy habaryňyz bolsa, Özbekistanyň grajdanlygy SBL'ler ýa-ki beýleki FSB'ler ýa-ki şolar urup nemetýärler, koma düşürýärler Özbekistanyň grajdanlygy. Koma düşürýärler, komada ýa-ki Özbekistanyň grajdan ölýär. Indi Özbekistanyň prezidenti şoňa açyk bir suud ediň diýip nemetýär. Yüzlenýär. Azerbaycan samolyotny urdy. Hiç kilinmeden ok bağışlamada sonra Azerbaycan'ın öz üstüne atıyor günahsını. Azerbaycan uje nemetdi ondan Russiyan düzümle yani diktatörlüğüne çıkıp Türkiye bağlanıp yerine Türklerle birleşip oturuyor. Men pikirimçe yani şu doşuna gitse yani 4-5 yıldan SNG devletlerin nemeleri kalmaya Putin'e paklaniyası etmeyelerindi. Putin öz gücünü gidirip oturuyor. Şu prezidentin neme hazırki etken nemeleri değiştirmesi yani bu bunker ýatyşy ýa-da daştörüni yaragly güýçlerini toplamasy ýa-ki şu Trump'ın edenine ýa-ki bizem şey diýip alky derdi şondan gorkýar. Ýa-da ondan beterim halk galar, halk bizi öldürer diýip şondan gorkýarlar. Ine men pikirim. Sebäbi hazırki Kur'an Gulynyň we onuň oğlunyň edenetlikleri aňyr başyna çykyp bolanok. Edýän adalatsızlyklary, edýän korrupsiýalary, etýän işleri, öldüren adamlary uje aňyrsına çykyp bolanok. Aýdar Muradan men sözüm boldum. Doğru diýem. Ine ýalnızca bilen bir vatandaşymyz o ýerde şöyle köp taýwaldyň Кашка. МИД Туркменистана выразила обеспокоенность по поводу атаки на резиденцию Путина. Почему не было никакой реакции на незаконное вторжение в независимую Украину, и на это они смогли отреагировать. Men öňüm aýtdym, şu atalogul Putinin gullary, şunu garaşlyp ünsün. Ine men size görkezeyim, ýagny bir material. Ine Türkmen portalida МИД Туркменистана осудил атаку на резиденцию президента России. Ünsün. Sen Rossiya bilen näme işin bar? Türkmenler urup urşak edip durlar. Näçip sen özüň prezidenti ýaly aýdan ok. O durun. Serdar Berdimuhammed sen kimin prezidenti? Putin'in gubernatory ýa Türkmen halkynyň prezidenti? Näçip aýdan ok? Näçip Putin'e bir zat bolup böküp miýidiň ılgap ýa-ki o atak edip bolan o Putin'e zat diýip gurulýar. Ne işin bar şoň bilen? O çyn mı yalan mı bilemem adam. Näme işin var? Dat doğru elaklaştı vatandaşmaz. Näme Ukraina Putin şodanla aýdan ok? Näme şolay gorkak ýallyk mı? Onu sen şolay gorkak bolsaň biz näme seni hasap edeli prezident diýip. Bizim vatandaşlarymyz tutup Allah Ukraina uruşuna Rossiýa tarapyndan alyp gidýärler mezbur. Näme gurulýan ok? Näme miýidiň ılgada ok? Näme miýit bar Lavrov bilen gurulýan ok? Sen Rossiya diýende Pampersyň çalışýan. Sen Türkmen halkynyň prezidenti däl. Sen Putiniň bir kirjik kolonial döwletiň prezidenti. Sen Putiniň prezidenti. Sen kakyň Niyazyny öldürip geldi. Niyazy men söýgen. Ýöne Niyaz bolsa da Türkmenleri aradyna gorady. Orta ýykylmady. Allah takladı, eğilip takladı, orası sakladı onu. Sen dur şöyle yıkılaydı bu doğru. Kim vatanda önüne? Yine şu dağıtları biz beyan ediyen adam mı? Ya siz mi? Vatan satıp gören gününe Putin dur deyse, Türkmen halkını kır deyse, kırıp getir yani teyada guberniyet, ortada guberniyet bol deyse vatanı edip bir minutta karar çıkar yani.
Sizde Türkmençilik yok, sizde döwletçilik yok. Siz döwletin näme bilen ola. Döwlet jogapkärçiligi yok sizde. Döwlet görüjülük yok. Öňüňde döwlet hökmüne serden oga. Sen öňü maşgala hökmüne serden. Oglum nimet bolar, gahryman atlet bolar, ýa-ni ata-babama haýsy näme banysan adyndak bolar, kirimjany men häzir haýsy postlara geçirip taýýarlap nimelerkä, men gyýdymy hökümete çekip hökümetin puluna, hökümetde işlemeyen adam, hökümetin puluna samolyotlar meni baylanypýar. Ýa-ni da parlament goşýar, o parlament üçin soprovождение diýip bir hyzmat edýär hökümetde işlemeyen adama. Maşençilik dälmi? Diňe şoň üçin gyýdyňam özüňam basmaly, Gurban berip Muhammed. Ine wagty gelip otyr, inşallah boluşadatdyr. Ine hormatly ýyşar, üntürin Türkmenistan'ın miydi? Rusya ataka oldu rezidensa. Onun belli değil. Yani Avrupa karar çıkardı. Yalan. Putin'in aydınlığı atları yalan. Şunu ılgap karar çıkarıp yani nota verirler, beyit verirler, zat deyip nime diye. Türkmen gражданı Rusya'da öldürür, uruşa atılıyor olun, setem çıkarmak. Bulmadık yani. Sebebi Türkmenistan, Rusya'nın kolonyası. Şul iktidarı yer yudonları ayırmadan Türkmenistan orsun kanonyası bolor. Biz sonra bağlı bütün ömrümüz. Eýem Özbekistan ayrıldı 100 naýdýa. Kazakistan granitsada 1000 kilometreden beter 100 naýdýa. Bu iktidarın atalygy howa üýtgesi bok ya. Venezuela'da Maduro'nun tuttular, Uçriye bunkerda yatýarlar. Kimin liderden? Sen kimin prezidenti? Yani o Venezuela'da bir vaka olsa giden bunkerda yatýan olsa. Sen kim? Ine vatandaşlar, şunu arkada diýmek, şunu arkada ferdar diýmek utanç. İkisine de. Gelin yani bizim vatandaşlarımıza sorularına cevap verelim. Yalnızca soru, bu soruları verildi. Gelin soru cevap verelim vatandaşlar. Yine власть Türkmen, как вы думаете, готова ли армия защищать? Türkmen hükümeti gın üstüne doğru, men öňüme. Şemal hükümeti borçlup ýatýarlar. Birdat bolsa bunkere gidilip ýatýarlar. Urwanyň bunkeri var. Yani yatyan yerine köşkde o nime rezidensiýada yani çüldäki o ýerde aýyndan bunkeri var. Galyň aýnadan. Açardan diňe bir adama berýär. Biz bilýäs ki. Aýalyna da beren o. Bultlanıp ýatdy. Akşam öldük gidemesinler. Awladyp gidemesinler. Sen ne milli lider? Bunkerde yatyan milli lider. İnsanlar bunkerde yatyan milli lider diyecek. Ya başkaça üstünden gülüp bolan o. Sen ne diyen zattan gürüňde ağlasın ne diye. Türkmen halkına şuraya bir keza bir bunkerde yatyan adam duguşupdur o. Diktatorun bir açık bordusu olmalı, açık bir mertlik olmadı. Şolam yok. Bunkerde yatmaylık yok. Bolya Putin uruş ediyor. Onu bombalap bile. Sen nämeden orkan? Sen milli lider adam. Sen halk taýlada. Arkada gidip el çarpışýarlar. Hemen giýje güni polisin gorap ýörer seni. Ýa-ni doğru. Ine şu zatlar muny gorkudýar. Gurbany birinji bilen halktan okýar. 18 ýylda bir gede halkyň ýanyna baryp gürleş gören o, halk bilen gönlün gürleş gören o. Ne telefirde, ne açık yani efirde, ne de yanına var. Hemme pastanovka, emhimeleri yani çayağın içinde çopan yalı ettirip oturup onunla çay içen oluyor. Ne ayıl bu? Men sözüm yok. Prezident bolup görün o. Teyp çekip aylanıp tamalot sürüp, maşin sürüp rally edip gitmiyor. Aydım rally olup, DJ olup, ilk bir kitap yazan olup. Bir samsın. Başka söz yok şu an. Oğlu 10 metre eğim 3 kitap yaptı üçünden. İkisem herhalde bunkerda Oğuzhan yani köşk nimenin bunkerını yaşapıyor. Biri milli lider, biri ikisem arkadan serdar prezident. Arkada şöprat deyip aydınlara maydayanlar yanıklar. İkisem bunkerda yaşayan adamları öpüyorlar. Utanç değil mi? Yanlıklar. Masalçılık değil mi? Hükümetem şu bunkerden çıksa el çarpışıp arkada şöprat arkada. Yüzüne tükürmeli. Ben gün aydayım.
Men siýasatçy hökmüne diýmeler şol hakda. Ýöne janym agýar. Ni şuryadan Türkmen halkyny şurya üstünne dipgile namusyna dep, wyjdana dep et bolarmyşlar. Ine şuryaly. Şondan okya, Trump'dan okya, bu näme okya? Halk galyp başlasa Trump aýtdy. Egerde bir tane diktator halka karşı okatsa men siz Amerikan goşuny bilen ýa-ni goşuny gurarsyňyz. Şondan okya halk galaýmasyn. Halk galsa meni öldürür, köçede zorlar dik gorkar. Kaddafi ya. Ine şondan. Başta halktan başka soň Amerika goşuny. Okya. Murada bizim Trump'a gayrat etdi, şu haram mankany alıp gitdi, haş edip aýda-aýsak näde bolýar? Gaty dogry, DBT Halk Hereketi we Demokratik Opozisiýa şoň üstüne işleýär, gaty dogry. İnşallah biz günlerde haş edýär, görülen näme torýar. Ваше мнение о том, что не подняли пенсии, детские пособия, придёт ли это к волнению в обществе? Уже есть волнение в обществе. Вы хотели сказать, приведет ли это к результатам? То есть волнение должно закончиться каким-то результатом. Или увеличение пособий, или смена власти. Обязательно приведет. Волнение уже есть. Сейчас мы структурируем все организационно, и эти волнения организованно мы будем проводить, то есть мы будем их, как говорится, сосредотачивать в одном месте. И эти волнения не только же на пенсионное, на пособие есть недовольные волнения, которые делают. Есть и на другие вещи, студенты. Много проблем. Конвертация, безработица, коррупция. Очень много проблем. Мы все их будем группировать и в один день приводить, чтобы эти волнения дали результат. Обязательно. Эти волнения дают очень большой результат, потому что кто-то недовольство выражает, другой слышит, и другой свои недовольствия говорит. Это как цепная реакция. Обязательно надо говорить о недовольстве, обязательно говорить. Только так мы можем заставить их работать. Коррупционное правительство. Так. Senin bir soruğa cevap vereni? Yani benim koyun, yine şunu. Mitrum выразил обеспокоенность. Bunu ayttık yanınca. Yani. Yok orada neme oldu Murada? Sonra oldu. Скажите также быстро. Toplama meydançası yok. Yok, her yurtta var şoňa uly meydança. Ya uly meydança. Ba, köşkünü. Nime köşkünü? Onu beklerler adamlar hakları yok. Köşkün öňi adat meydança. Inanmadan için nimede Ukrayna'da näme şoň? Hriçatikda näme şoň? Meydan. Meydan var. Yine Galatasaray'da var. Türkmenistan'ın köşkünü boldy. Vatikan'da var. Nime? Köşkünü biz barı öğrenmeli. Erti demokrat prezident bolsun tapağı yok barı öğrenmeli. Biz şu yerde bizim sözlerimiz eşitilmeli. Şöyle paradlar geçem demek şu meydança. Залежно, незалежно diyorlar mı? Neme Ukrayna'da? Maydan незалежно. Yine şöyle paradlar geçer mi? Yine şöyle adım öyle. Köşkünü paradlar geçer mi? Yine şu yerde bir düşmeli. Niyem ki? Eyyem bütün dünya belliyer. Biz şöyle barsak, fiyetimizden de şu hükümetlerle bütün dünya eşitliyor. Eyyem bellenen yer. Şuna varmalı. Ay köşkününe varsak bizi atarlar. Attı Trump günü Amerikan hükümeti yine nasıl olsa var Türkmenistan. Derhal reaksiya veriyor. Tutmak bir diyorlar. Atar onlar. Brooklyn'den odan sonra yankı gelirler. Ya korkuşuz yani. Gurbanly ir bilen daňdan turun wagty inni halka garşy näme öýlap tapsam tam diýip pikirlenip oturýar. Mümkin. Owa, ine biz inni näme jemläri teýit goly. Men şu wagt feministler barada aýtjakdym, ýöne inni kadar aýtlarym ýa duýup tory boldy. Häzir bizim ýa çykyş wagtymyz eýem geçti. Bir saat girmez mi? Bizim vatandaşlarımın vaktini almalı. Ona cemleri Feytgul sen näme boşluk aytsak, boşmaçalardan olsun bir mutlak cemler.
Hemen Türkmenistan halkyny yüzlemek isteyen prezident olsun, minister olsun ya da başlyk olsun, şolar size hizmet etmeli adamlar. Siz onlara değil, onlar size hizmet etmeli adamlar. Başlygyň öňünde ya da ministerlerin, prezidentin öňünde yalakçylyk etme. Öz erkeklik arnamasyňyzy düşürme. Sizin erkeklik arnamasyňyz, sizin çağalaryňyz, akdyklaryňyz we çoğuluklar şolara da gitýändir. Çağalaryňyzyň, akdyklaryňyzyň ya da geljekki nesilleriňiziň awraýyny bulama. Nemeň açjak zadym? Gorkma. Nemeň açjak zadym? Hatta o diyen inemin komentarlarını patlayın. Ay Marada bu haram tohumu maşgalaryny gümedip akit gayrat et näme alyan bolsaň diýip Trump'a yalvarsan gelýär. Çünkü Türkmeni yerin düýüne soktu bu haramlar. Indi komentarya bizim yurtda halkın toplanyan meydançası yok, onu aýtdyk. Давайте не будем забывать об Алишер Сахат и Абдулла Урус, а также об всех похищенных активистах и политзаключенных. Очень правильно сказали. Мы всегда говорим об Алишер Сахат и Абдулла, в письмах пишем. Поэтому свободу Алишер Сахатову, Абдулла Урусу и другим политзаключенным, которые незаконно удерживаются в тюрьмах Türkmenistan'da. Benim inni hiç rahat edip bilmez çünkü öl edin cinayetlerin bilýärler. Şoň üçin köşkün öňüne üýşeliň, gaçwan gitýär, şolar gorkup ýatyp bilen oklar. Gatdogry diýär. Ine şu ýerde bir soru emelegelli, men belledim. 70 ýyllar yani millet motivasiýa bermeli, şonu düşünýär. Halkymyzy oýundurmak üçin. Ine hormatly ýeşer, men bir zat aýtjak bolýan, indi bir tamamlap otyr, otaň men TikTok'a barýan. Dedim, bize näme motivasiýa? Biz azatda boluşmaly, azat bolmaly. Ine şol bizim esas motivasiýamyz. Men kepine Venezuelanyny görmedim, ağlaýarlar, ağlap aýdýarlar. Şunça garaşyp, şu habar alanına daňda ýatanyna ynanyny okla. Şol ýaly ýa-ni halis şol azatly arzu edip ketdirler. Bizim tek azatlyň köpsi nämedir bilenmi? Ay näme? Azatlykda ýaşap görmek. Bir gün Türkmen 100 ýyldan beri azatlykda ýaşap görmek. Bulmaz. Şoň üçin bize azatlyk gerek, hükman suratda. Indi bizim meydançamız belli, köşkün. Köşkün öňüne denle dogun anlaşmada, ata-babalarymyza, ýa-ni akdyklaryňyza, çağlaryňyza hemmetini aýtmaly, hemmeni çykýar. Ata-babamy bolsun, gurban bermeli. İki dağdan kaçık diye. Doğru düşünün. İkisem atalı olun. Ya bunkerden çıkman, biz gaz sokup arası oluşuyor. Biz hazır hem podgotovkany edýär, hatları ya da döwletleri düşündürüp Türkmen halky çalışmaları taýýar, ine şuraya galayda kömek edin gatyp ýarýanlar. Şoň üçin diňe bir element galmak. Onam içinde hazır organizowany taýýarlyk görýär. Ine vatandaşlar ýalyra şeýle. Şoň üçin taýýarlyk görmeli. Biz hökmüň galmaly. Şu mesele çözülmeli. Ya biz gyrlýa, onsuz da gyrlyp otyr. 150 adam aýdylýa, şu rejimiň zararly ya da biz çözmeli. Öňümizde ölüm bolsa biz şonu almaly. Gynadap da alazym. Ine şeýle şu notada men gutorýan we çykyşmy hormatly ýeşler. Biz sizin üçin işleýär, sizin üçin çykyşlar edýär. Şu videony görüňizde ýazgyp komentarlaryny, öz pikirinizi, biz sizin pikirinizi bize gaty wajyp we sizin pikirinize görä biz hereketler edýär. Eger sizin pikiriniz taýýar bolsa, ertesi çykýar. Şoň üçin şu bizim ideýalarymyzy, pikirlerimizi, azat diýen zatlarymyzy hökman araňyzda guruluşynda näme dogry bolsa da bize ýazyn, dogry bolsa da beýlik adamlara düşün. Gün görmek. Türkmenin bir sözü var, bağışlan vereyim, oğru gitti goğuşok diýerler. Bu haram tohum titrap yatyr, bilen ok, uku haram boldy bulara Venezuela prezidentiň wakatyny soň. Dogry. Hoşuna sağ olun, hormatly ýeşler. Feýtuli senin hoşlaşyp bilersiň, şuňdan efir ýapaýyn. Olya sağ olun da vatandaşlar. Köp taňa ýapasyň efirge gelip öýt pikirini aýdanlar. Inip gepleşikçe
çelli hoşlanmam. Sağ olun.